Şuat indi aksam düşüp gelýär-de, Ýugoslavdan garanka aralaşdyny şuň. Şeýle bir ajaýyp powa Tomson gününe garamazdan akmratsan şuň aýlanyp görünmeliň arasyndaky awadaşyk sıkmaly bolýar. Ondan bulutlar kölege berip şeýle bir diýinç berýär-de. Men arada ýakyn dostumyz, şahyr dostumyz Edilýellik helliň sözlerini ak bulutlar diýip bir goşgyň ýerде şonu döretdim. Şu ak bulutlaryň wasfyny edip şuň aslynda häzir şu ähli gelen döwserler myhmanlara höderlemekçi başlygyny. Hayır, hayır.